Bu bakşı, bu dutar halal liyallan dilili iki tane beyt var. O da näme? Hemmäňiz eşden beytiniz. Saz bilen sohbete yaman diýmäňler. Adam Havva bunyat bolanda vardır. Ya Adam ata Havva ene dünya gelende vardır. Habil Kabil ene koynunda olur bir dünyaya gelende vardır. Yo sada var yaman diýmäň dipdirler. O Hazreti Adam aleyhisselamın zamanından bağdat näme dip mun günah diýäňiz dip şu iki tane beyt olakon delilleri. Ve Hudaý saklasın. Şu beyti kim aýdyp diýýärler? Kim aýdypdyr diýýärler? Kimin däni goşan goşgusy? Bu beyti däni Mahtumullah dikipdir diýýärler. Mahtumullah dipdir sada wada yaman diýmäň. O Hazreti Adam aleyhisselamın zamanından bäri bağdat bidip däni bap şoňa töhmet ýapýarlar. Ey musulman oğullar, bir az edýän işimizde şerm edeýliň, haya edeýliň. Ol näzara arif adam, ol näzara Hudaýyň welisi bolup gesen adam, türkmeniň bir ulukun iftihary bolup gesen adama bir ulukun töhmet bi, ulukun buhtan bi. Subhaneke hada buhtanun azim. Bu ulukun töhmet mahtumul işana. Wagty ki Peygamberimiziň owadan ahadisler Mağadır ha kitaplarda yazılıp geçipdir ki men peygamber bolup gelenligimden hedef sada wada ayırmak üçün geldim deyipdir. Aya inni mahtum bol kakımız şoň aleyhine goşgu düzmelminni. Yo peygamberiň aýtýan üstüwa näme günahı var? Hazreti Adamdan bäri bar ahirim deyipdi. Mahtum bolýan şum düzmelinni. Hi akla sığyan zatmyş. Her bir toyda da bakşıçılık bolsa, ulukon taplo yazıp koyupdurlar, saat bilen sohbete yaman diýmäňler, mahtum bolýunda adyny, aksini vurup, ey bu ulukon töhmet bu arif adama, bu weli adama. Bu adam bir berki adam değil ahirim. Bir toforlaň däni mahtum bolýan düşünşi ýalyk bir gelip beren Hudaý saklasyn lat ýalyk edip, bir la ubali ýalyk edip kökezilýän adam diýär bir şahsiýet. Bu şahsiýet bar peygamberlaň, awliýalaň, öňkü geçen sahabalaň dualaryny alyp gelen adam. Bir gize ýatyrdım tuğunnyň ýarynda. Bir gize ýatyrdım tuğunnyň ýarynda. Bir 4 atly gelip turgun neydiler. Habarymyz bar saňa fursat yerinde, şol ýerde ärler bar görgün neydiler. Mahtumul işany okuyan adamlar yetikdir mahtumul işana. Mahtumul işanyň näzire adamdygyny hemme kişi bilýändir. Mahtumul işan goşgularyny fakat Allah diýip geçipdir. Fakat peýgamber diýip geçipdir. Kıyamatdan korkudypdyr milleti. Bir gece ýatydım 4 atly gelip alyp gitdiler. Bir ulukon meclisi wady. Tamam peýgamberler we sahabalaryň arasynda di. Şöylek meni alyp gitdiler diýär. Bar hatta şu mecliste Peygamberjanyň öz ýanyna bardım diýär. Peygamberjan maňa dua etdi. Sahabalaryň tek duasyny alyp berdi maňa diýär. Rasulullah aýtdy: "Ya Şahmerdan, ya Aslam Haja, ya Baba Salman, Abu Bakr Siddiq, ya Umar Osman, bu kulnyň maksadyny bergindiler." Bar Hulafai Raşidin, sahabalar, ulukun awliyalaryň duasyny alyp berdi Peygamberimiz maňa diýär. Ey musulman oğullar, inni bir oturdu akl et. Aya mahtum bolýanyň diýmek şu iki beyti, mahtum bolýanyny bir ulukun töhmet buhtan nelmi. Onu arif adam, ol Hudaýa dost bolup geçen adam, umrunu Hudaý diýip geçen adam, peýgamber diýip geçen adam, inni Hudaý we peýgamberiň aleyhine bir goşgu düzmeli. Bizim öz şu mahal aramızda gezip gören buzurgwar Türkmen ustad tahsirlerimizden Türkmenin edebiyatyna bir ökte olan bira ustadymyz Jebbar Ahun tahsir, bir de Abdurrahman Ahun tengli tahsir. İki ustadyň edebiyaty Türkmenine aňyr başbaran adamlar. Şolaň ikisiniň de nazariyeti şu iki tane beyt Mahtumul Qaqadan del, belki başka bir şahirin koşandadı. Mahtumul'un kitabını derc edipdirler.
O maktum olan diyakani ulu milleti Allah kedip bir haramı halal edip kedip bir ve bu iki beyt kimden olmalanma? İki beytin kimdenliğini ve neme mefhumu vardığını kavzette kulağız. Bu iki beyti Maktumul Şah'ın koşan koşkuzu değil. Belki gayip şahir deyip bir şahir geçiptir. Gayip nazara gayibi diyen bir şahir koşuptur bunu. Manası ve mefhumu neme? İki mana ve mefhum, iki tane tefsir düşünüp boluyasından. Eun çekida bir saz bilen sohbete yaman diýmänler, pitahtaki saz bir dutar, bir bahşıçılık değil mi? Sazı avaz rivayet o saz değil mi? Sazın manası pitahta sazeş etmek, oňşuk gezmek, muvafık bolup agzybir bolup gezmek. Yani näme? Türkmenin däli bir könüden gelýän bir kılığı var. Öz zinanasını beter kiçeltgenmiş, beter hakir etgenmiş. Aslan zinanın erzişi yokmuştuk erkeğin yanına. Türkmenin olukun iyirden gelýän bir könü bilýändirsiniz. Oğun aslan zinanaga Allah kuvat berme, zinanaga kömekleşme, zinana bilen nabir oňşup muhabbetli bolup gezme yok. Hemişe kahar zahir bilen sataşmalmış zinanaga. Amma şu şahir näme diýipdir? Saz bile sohbata yaman diýmänler. Yani saziş edip bir-birine muvafık bolup bir-birine oňşup gezmege yaman diýmän. Türkmen şumal aýtmaýarmy? Şu ikisi bir-birine saz ýelýär aýtdy. Bulan saz ýelişin niýe saz yani din barabar muvafık diýdi. Hem senani ki saz bile sohbetin manasy dutar değil. Sohbet diýdigi musahibe olmak, yoldaş olmak diýdigi sazın manasy dutar değil bulada. Saz yani oňşup gezmek. Saz bile sohbete yaman diýmänler. Adam ata ene Havva ene bir dünyaga gelende vardır. Yani atamız Adam enemiz Havva bile gezip muvafık bolup oňşup gezipdirler. Bir-birine ulfet muhabbet edip gezipdirler. Habil Kabil ene oýnunda olar bir dünyaga gelende vardır. Habil Kabil dünya gelende atamız Ebul Beşer Hazreti Adam aleyhisselam enemiz Havva aleyhisselam yani kömekleşipdir. Allah kuvat beripdir. Muhabbetini üzmeptir. Her bilen hili bir-birine saziş edip, sohbet edip, muvafık bolup, din bolup, barabar bolup, oňşup ýörüşini yaman diýmän ey Türkmen ilaty diýip şondy Türk kesipdir. Bu näme mefhum bilen düzüpdir? Bu näme form gelip tahrif edip otylar.